Türkmenistanyň türmelerindäki tutsaglaryň agyr şertlerde saklanýandygyny, olaryň azyk we derman bilen kadaly üpçün edilmeýändigini Balkanly ýaşaýjylaryň ençemesi aýdýar. Türme işgärleriniň bir näçesi ýurdun jeda beriş edaralaryndaky yaramaz şertleri tutsaglaryň sanynyň aşy köpelýändigi bilen baglanyşdyrýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň Balkan vilayetindäki habarçysy Ýakyn Hossarlary ýurdun Bayramaly, Tejen we Seydi şäherlerindäki türmelerde tutsaglykda saklanýan Balkanlaryň ençemesi we türme işgärleriniň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Olaryň anonim şertde beren maglumatyna görä bu edaralarda bendileriň azyk we derman üpçünçiligi ýüz göterim garyndaşlarynyň boýnuna ýüklenýär. Bendilere bir dögüm çörek hem berilmeýär. Olaryň garyndaşlary her aýda iýmeti şol sanyny her günne iýjek çöregini we beýleki harytlary ýyllaryndan alyp barmaly bolýarlar. Diýip Ýakyn Hossarlarynyň biri Seydiniň türmesinde saklanýan Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Balkanlaryň tasdiklamagyna görä tutsaglar näsaglandy hem türme resmileri olaryň saglyk bejergisiniň ähli çykdaجylaryny dogan garyndaşlaryna töletdirýärler. Döwlet iş kesilen raýatlary dini azatlykdan mahrum etmek jezasyny öz üstüne alýar. Ýöne emeldarlar bendileriň iýmit we derman meselesini olaryň garyndaşlarynyň üstüne ýükleýärler. Bu adam hukuklarynyň berk depelenýändigini aňladýar. Sebäbi döwlet raýata azatlykdan mahrum edýän bolsa, olaryň iýmitine we saglygyna hem özü seretmeli. Olary açlygy we keselçiligi terk etmeli däl diýip Balkanly başga bir ýaşaýjy anonim şertde beren maglumatynda ýurt raýatlarynyň döwletiň türmesini hem eklemäge mejbur bolýandygyny aýtdy. Türme işgärleriniň bir näçesiniň anonim şertde habarçymyza gurrun bermegine görä, ýurdun jeda beriş edaralaryndaky yaramaz şertler olarda tutsaglaryň sanynyň aşy köpelýändigi bilen baglanyşykly. Adamlary türmeye basmak hem hökümet üçin bir biznese öwrüldi. Sebäbi isleýän adamyny eltip takýarlar. Soňra da onuň garyndaşlaryndan para alyp onu amnistiýada çykarýarlar. Häzir türmelerde bendileriň 80 göterimine ýatmagy krawat ýok. Olar etajlary biriktirýän baskanjaklarda ýatýarlar. Adam köplüğünden yana olar üçin ne düşek var ne de krawat. Arasdaçylyk şertleri hem öwürlükli däl. Diýip türme işgäri anonim şertde gurrun berdi. Ol soňky ýyllarda türmelerdäki agyr şertler zerarly, şeýlede kadasyz iýmitlenmekden we keselçilikden ölýän tutsaglaryň sanynyň köpelendigini hem belleýär. Geçen ýylyň dowamında bir türmede 35 bendi aradan çykdy. Olar iňçe keselden, süýjü keselden we ýürek keselinden helak boldular diýip türme işgäri belledi. Azatlyk howpsuzlyk aladalar sebäpli gurrun edilýän türmäniň adyny aýtmakdan saklanýar. Redaksiýa bu ýagdaýlar barada ýurdun gurrun edilen türmelerinden şeýlede değişli Türkmen häkimiýetlerinden tesvir alyp bilmedi. Halkara hasabatlarynda Türkmenistan türme ilatynyň sany boýunça dünýä ýurtlarynyň arasynda öňdäki orunlary eýleýär.